Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistana geçen hepde täze ýyl bayramy bellenilip geçildi. Azatlygyň habarçylary ýylatyň täze ýyly berk gödäwçilik asyna öçügüsi bellenigini habar berdiler. Bayramçylygyň öňü ýürüsine sevit merkezlerine täze ýyl arçalarynyň gurnalmagy bilen bagly gödäwçilik çäreleri güýçlenýär. Şeýle mekdep okuwçylarynyň arasyna ýasama pirotehnika serişdeleriň partlaýjy jisimleriň ulanylmagyna garşy wagt nesihat işleri güýçlenýär. Täze ýyl bilen bagly wagt nesihatlar bu ýyl mesçitlerde hem dowam ettirildi. Dekabryň ortalaryna Azatlygyň habarçylary Balkan welaýatynyň mesçitlerine imamlaryň täze ýylyň bellenilmegine garşy wagt berenliklerini habar berdiler. Döwlet gödäwçiligine media serişdeleri Berdi Muhammedowlar maşgalatynyň agdalarynyň 2024-nji ýyly garşy alışlaryny görkezdi. Dünýä türkmenleriniň nowat taksan türkmenleriň täze ýyl däplerinden söhbet açýar. Gepleşigimizde Pragadan ýazyjy we synçy Hudaýberdi haly gatnaşýar. Hudaýberde täze ýyldan 2 hepde töwere ozal Balkana imamlar täze ýyl bayramyny bellemezlik barada jemaatyň arasyna wagt nesihat işlerini alyp barypdyrlar. Olar öz sözlerine görä täze ýylda aşa köp çykdyjy edilmegine, meselem 1000 manat bahasy bolan konyaklaryň satyn alınmagyna garşylyk beýan edýärler. Siziň pikiriňizçe imamlar nämeden injilyksyz bolýar, näme sebäpden täze ýyly bellemeli däl diýerler? Benim pikirimçe bir ýokardan görkezilýän görkezme egerde ýokardan görkezme bolmasa olar hiç şeýle propaganda işlerini alyp baryp bilmeýärler. Ýöne ýokardan aýdylsa onda şoňa laýyklykda iş alyp barýarlar. Egerde türkmenleriň ýadynda bolsa bundan bir näçe ýyl ozal, meselem Russiýadan ýolka agaçyny satyn alypdylar. Äpet uly ýolka agaçyny dünýäň pulunu töläp şonu satyn alyp getirdiler hem Aşgabatda gurdular. Egerde şoňaly çäre geçirilse onda mollular täze ýyle garşy bolmaýarlar. Egerde şeýle ýagdaý bolmasa, ýokardan mollulara şeýle diýip görkezme berilse, onlar nähilidir bir bahanalar tapýarlar, şoňa laýyklykda da täze ýyly bellemeli däl diýip aýdýarlar. Imamlar täze ýyl bayramyny musulmanlaryň käbir bayramçylyklary bilen deňeşdirýärler. Onuň has şowhuny bellenilmegine ünsü çekýärler. Meselem, Balkanda bir imam jemaaty ýüdünüp şeýle diýipdir. Häzir İsa peýgamberiň dowlany gününi 7 ýaşly çagy hem bilýär, ýöne Muhammed peýgamberiň dowlany gününi 70 ýaşly garrylar hem bilmeýärler diýipdir. Indi ýazyjy hökmüne belki şu meselede pikir ýöredip bolar. Täze ýyl bayramy İsa peýgamberiň dowlany gününe gawat gelýärmi? Ýöne gawat gelýärne-de bir musulman adamyň İsa peýgamberiň dowlan günni bellemegine nähil aýyp bolup biler. Dogry türkmenler täze ýyl bellenlerine köplenç dini hyjywlardan ilham almaýarlar. Bu bayramçylyk dini bilen ilteşdirilmeýär. Ýöne şonu da İsa peýgamberiň dowlan günni bellemekde nähil hata bolup biler. İsa peýgamberem islamny ikrar edilýär, musulmanlar tarapyndan syýraglanýar, hormatlanýar. Qur'ana da İsa peýgamber agdalýar. Bu bayramçylykda İsa peýgamberi Muhammed peýgamber bilen deňeşdirmegiň hajaty barmy? Galy berse de musulmanlaryň arasyna onsuz hem adamyň dowlan günni bellemek däbi onçokly meşhur däl ýaly bolup görünýär. Meselem 4 şariýarlardan Hazreti Omaryň, Osmanyň ýa-da Aliýiň dowlan günni näçe adam bilýär, belki köp däldir. Indi bir ýerde esasy bellemeli zat täze ýyl diýilýäni, ýagny 1-nji ýanwar güni ol İsa Mesihiň dowlan gününe gawat gelen ok. İsa Mesih onun öň dowlya, ýagny takminan 24-nji dekabrdan 25-nji dekabra geçilen gijede Betüllehemde dünýä ýyny diýilýär. Bu katoliklyň aýdýany. Beýleki bir hasaba görä, ortodoksal hristiýanlaryň, ýagny Russiýadaky hem Gresiýadaky hristiýanlaryň pikirine görä, İsa Mesih indi dogulmaly, ýagny şu ýanwar aýynyň 5-ine ýa-da 6-syna bellenilýär. Onu şol dini ibadathana belliýär şol bayram gününi. Şeýlelikde görüşimiz ýaly İsa'nın 2 dürli doguluş senesi var. Şoň bilen birlikde kim Beytüllehemde bolup gören bolsa ýa-da Ýerusalimde bolup gören bolsa, Beytul Mukaddesde, onu İsa'nın dogulan ýeri de dürliçe görkezilýär. Onun şol agaca çüylenen yeri de dürliçe görkezilýär. Dürli dinler dürliçe görkezýärler. Ýagny birlik ýok bu ýerde. Ýöne
täze ýylyň gaýdýan döwri. Ol şol elbetde İsa Mesihiň dogulun günnün gaýdýa, oňa milady diýerler, ýagny dogulmak. Demek häzir İsa Mesih 2024 ýaşynda bolmaly. 2024 ýyl mundan öň şol waka bolup geçipdir. Ýöne gönüdün gönü täze ýylyň özü İsa Mesihiň dogulun günü bilen gawat gelen ok. Ol katoliklarda da şeýle, ortodoksallarda da şeýle gawat gelen ok. Onsoň Muhammed Peýgamberiň dogulun günü barada aýdylanma. Ol bizim öz dindarlarymyzyň hatasy diýip hasap edýän sebäbi bizde şol zatlary öwrenmek barada bir ündöw yok, bir aýratyn kitap yok. Meselem Hristiýan dininde çağalar üçin Bibliýa kitaplar bar, İncil bar, Tewrat bar, çağalar üçin ýörüýdi. Men mollalardan soradym näme üçin musulmanlarda çağalar üçin Kur'an yok diýip. Olar aýdýarlar Kur'an-ı Kerim'de şeýle buyruk yok, şoň üçin ol yok diýerler. Bir şeýle ol bir zady däp etsen, onu ol bolýa, egerde bir zady däp etmesen, ol bolanok. Meselem türkmenleriň arasynda bellenilýän ýaş toýu bar. Peýgamber ýaşy 63 ýaşyny dolduran adam ak goýun berýär. Ýöne şu däp beýleki musulman döwletlerinde yok, beýleki musulmanlaryň arasynda yok. Şunun bilen birlikde dindarlaryň aýtmagyna görä, haýsydyr bir peýgamberiň ýa-da şol sanna Muhammed peýgamberiň hem şariýarlaryň hiç biriniň ýaşy barada şol ýaşy ýeteninde bayram etmeli diýilen düzgün yok. Ýöne türkmenlerde bar, aly böyle türkmenlerde bar. Diýmek bir däp, destur. Şoň bilen baglanyşykly da şol davara geçirilýär. Şoň üçin bir ýerde bir şahsiýetiň dogulun güni unutulýar, beýleki bir şahsiýetiň dogulun günini hemmeler bilýär diýen ýörelge eýermek men pikirimçe dogry däl. Ony şol adamlaryň özü, şol pikir aýdýan adamlaryň özü ýola salmaly, özleri aýtmaly, özleri düşündirmeli. Indi täze ýylyň taryhy gelip çykyşy barada gurrun etsek, milatdan odal 4000-nji ýyllarda ýam gadymy Wabilonyny, Bahar pastyny täze ýylyň bellenlenligi barada käbir maglumatlar bar. Gadim Rimne Julius Caesar täze senen amany kabul edýär. Täze kalendara laýyklykda 1-nji ýanwar täze ýylyň ilkinji hökmüne eglan edilýär. Umuman täze ýylyň geçmişi gelip çykyşy barada size nähili maglumatlar bar? Täze ýylyň gelip çykyşy dürli ýurtlarda, dürli medeniýetlerde dürliçe bir ýerde gurrun günwatardaky däp desurlar barada gidýär. Ol 1-nji ýanwardan başlanýar. Ýöne meselem Hytaýda başga bir gün alınýar, fevral aýynyň aýagy. Bizim sebitimizde Nowruz günü bolýar, ol 21-nji martda düşýär, şolar ýaly dürlü. Bir bütewlik yok, soňam bir takyk düşündiriş yok. Täze ýylyň almyşy ören şertli. Adamda taryhyna bir topar kalendarlar ulanypdyr. Meselem gadymy Misriň sene namasynyň ilkinji güni Nil derýasynyň joşan senesinden göz başaryp gaýdýan ekeni, ýa-da musulman kalendaryna Muhammed Peýgamberiň Mekkeden Medine hicret etmegi, göçmegi ilkinji gün hökmüne, sene namanyň kalendaryň ilkinji güni hökmüne kabul edilýär. Gadymy Fars medeniýetiniň Nowruz bayramy hem täze aý, täze ýyl, täze başlangyç hökmüne kabul edilýär. Türkmenlerde nähili täze ýyl däpleri bar? Türkmenlerde de şoňa laýyk gelýän täze ýyl bar. Şoň bilen birlikde türkmenlerde hasap bar. Meselem kışın 90'ı, tomsun 90'ı, 90 diýerler. Yani 3 aýy öz için alýar, bir kwartaly öz için alýar. Şol dolundan soň fasıl üýtgeýär, ýagny töwerekdäki klimat, howa şertleri üýtgeýär diýerler. Şoňa laýyklykda da şol ine şundan soň eýem başga hasap başlanmaly diýip aýdýarlar. Ine şeýlerek halk kalendary bar. Ýöne meniň pikirimçe bir halk kalendary şol häzirki täze ýylyň kabul edilişi ýaly takyk astronomik keskitleme laýyk gelen ok. Ol halk köpçüligi tarapyndan şeýle hasap edilýär. Meselem 12-nji fevralda gyş 90'y dolýar. Şondan soň eýem howa ýylap başlamaly diýerler. Ýöne ol halatda şeýle bolýar, käbir halatda da şolar ýaly bolanok. Şoň üçin türkmenlerde bir hem däp bolup galan şeýle bir düzgün ýok. Ol yerli şertlere görä
kabul edilipdir. Yerli şertleri göre de aýdylypdyr. Ne häzirki biziň belliýän täze ýyl bayramymyz haçanrak bellenip başlanyny türkmenler arasyna şol Hudaý berdi. Sowet Soýuzynyň gelmegi bilen has giňen bellenip başlanymy. Bir häzirki täze ýyl soň bellendi. İlkinci başta, yani Büyük Oktyabr Revolüsiyası diýilýänden soň, revolüsiýa bolandan soň, bolşewikler ýeňinden soň, ýurt bolşewikleriň eline geçenden soň, täze ýyl bayramy ýokdy, ilki başta ýokdy şeýle bayramçylyk. Ýöne soň Staliniň döwrüne eýem 30-njy ýylyň başynda nähilidir bir millete bayramçylyk bermeli diýilen ideýa öňe sürildi. Bir milleti bir zat bilen güýmemeli, millete bir şatlyk bolar ýaly bir sene vermeli, gün vermeli. Şoňa laýyklykda şol ideýa laýyklykda da täze ýyl girdildi, bir giç girdildi. Bir edil kommunistleriň döwlet başyna geçen gününden däl. Ondan has soň has giç girdildi. Şoň bilen birlikde de ol türkmenleriň arasyna da geldi. Ýöne täze ýylyň hiç bir dini esasy ýok. Ýagny ol bir dini bayramçylyk däl. Ine ýolkany alyp göreli, ýolka bezemek şol däp awçylaryň däbi diýerler. Ýagny awçylar şol bir agacy bezäp, şoň daşyndan aýlanyp, şoňa tokunup, şoňa şatlanyp, bir işleriniň uğrugyny bolmagyny, işleriniň ýol almagyny, bir awlarynyň has köp bolmagyny, şolar ýaly ırymlary göz öňünde tutup, agacy bezäp, şol agacyň daşyndan aýlanypdyrlar, hem şol agacy begenipdirler. Şeýlelikde ýolka bayramy durmuşyň özünden gelip çykan däp, ol ýerde hiç hili bir dini destur ýok. Şoň bilen birlikde de bir astronomik kesitleme de ýok. Bularda Aşgabatda okan döwürleňizi, Aşgabatda şol ýolka dikilip, arça agacy, täze ýyl arçasy dikilip, şo gurnalyp, şoň töweregine bayramçylyk çäreleri geçirilýärmidi şo döwürlerde? Siziň ýadyňyz nähili ýatlamalaryňyz bar täze ýyl bilen bagly? Ol döwürde ýokdy. Biziň studentlik döwürimiz ondan soňky ýyllar elbetde Sowet Soýuzynyň dowam edýän döwüridi. Ol döwürde ýokdy. Ýöne aýry jaýlarda meselem ofisiýerler köşgü diýär, ýagny harbiýlaryň köşgü ýaşular ýaly bir ýerlerde ýolkalar bolardy. Ýolka umumyň satylýardy. Ýolkalar bardy, biziň özümiz hem satyn aldyk, ýöne emeli ýolka, oňa oýunçak takmak, şu zatlar bezemek, ol zatlar bardy. Ol sebäbi şu zatlaryň hemmesi halky bir kalendara, bir hasaba getirmek üçün gerek. Ine häzir ine uçur gatnawlary bar, aviasiýa gatnawlary, demir ýol gatnawlary bar, beýleki gatnawlary bar, ýa-da iş prosesleri bar, iş. Meselem 365 gün işlenilýär. Ya-da bir günden başlanıp haýsydyr bir çäre amalaşyp başlanýar. Ya-da haýsydyr bir günden bir çäre tamamlanýar. Şoň üçin halkary derejesinde bir ölçü gerek, bir bütünlük gerek. Şol bütünlügi de häzirki kalendar üçün edýär. Şoň üçin bir hemme halklar üçin gerek bolup durýar, zerur bolup durýar. Biz islesek, islemesek şu kalendary tabin bolmaly bolýar. Sebäbi dünýäniň umumy hasaby şundan gidýär. Sowet döwründe elbetde bir aýratyn bezemen beýle bir ýokdy, bir meselem şäheriň birinji ýolkasy diýen ýaly. Ya şoňal bir aýratyn zat ýokdy. Ýöne ýolka bardy, şoň bilen birlikde de çağalara sowgat etmek bardy. Ol mekdepde okan döwrümizde de bardy. Aýagbaga da bardy, aýagbaga. Çağalara, okuwçylara sowgat edilýärdi, deňduşlara sowgat edilýärdi, şatlanylýardy. Sebäbi ol hakykatdan hem adam bir ýyl ýaşandan soň 365 güni depesinden geçirip täze ýyla ýeten üçin ol şatlanyp biler. Ol bir kanuny ýagdaý. Şol kanuny laýyklykda da biz degenýärdik, şatlanýardyk. Men elbetde gowy görýärdim şol güni.